Türkmenabat şäheriniň gün ortasynda ýerleşýän Azatlyk şäherçetine 20 sentýabrda 100 töwrü kotej jaýlarynyň barat ýaşaýyş jaý toplumynyň açylyşy boldy. Raýatlaryň hasabyna maliýeleşdirilen kotejler toplumynyň açylyşy soňky 4 ýyl bäri täze mektep ýa-da çağlar bagy bina edilmedik Türkmenabat şäheriniň durmuşyna möhüm waka boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Şäher ýaşaýjylary garaşsyzlygyň 31-nji ýyl dönümine gabatlap açylan täze kotejler toplumynyň ýerleşýän ýerini amatyz hasaplaýarlar. Täze kotejler toplumy Türkmenabatyň şäher merkezinden 20 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Bu ýaşaýyş jaý massivine baryp gaýtmak kyn, aeroporta gatnaýan 6-lyk awtobus bilen kotej jaýlara baryp bolýar. Awtobus gatnawy her 30-40 minutda bir gezek amala aşyrylýar. Gijeýlen sagat 6-dan soň awtobus gatnawy ýok. Taksi bilen toplumdan şähere gaýtmak isteseň 20-30 manat çykdy jetmeli bolýar diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Täze toplumyň düýbi 2019-njy ýylda tutuldy. Iki gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ibaret toplumyň düýbini tutmakda burasyny öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňde gatnaşypdy. Maglumaty görä täze toplum Türkmenabatyň halkara howa menziline barýan ýoluň uguryna ýerleşýär. Hatadol awgustda Türkmen medeniýeti Türkmenabatda garaşsyzlyk bayramyna gabatlap 1280 maşgalany ýetdiren täze ýaşaýyş jaý toplumynyň şeýlede 100 öýden ibaret kotejler toplumynyň açylyşyna garaşylýan ony habar beripdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze kotej jaýlaryň her biriniň bahasynyň valyutanyň gara bazar narhy bilen $65,000 barabar bolanyny habar berýär. Şeýlede habarçymyz täze toplumyň gurulşynyň jaý satyn almagy istegi bildiren raýatlaryň tölegleriniň hasabyna maliýeleşdirilendigini habar berýär. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçysy 21 sentýabrda şäherde täze awtomendiliň hem açylyp ulanylmagy berilmegine garaşylýanyny habar berýär. Türkmenistanyň ýylatyň ýaşaýyş jaý üçinçiligi eň ýeri durmuş ykdysady problemlaryň hataryna galýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ýaşaýyş jaý gorlary bilen bagly statistiki sanlary köpçüligi äşkar etmeýär. Köplenç ipoteka kartları bilen jaý edilýän raýatlaryň hususan soňky ýyllarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar derarly täze jaýlaryny terk etmäge mejbur bolan halatlar boldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 2020-nji ýylyň awgustunda Lewap welaýatyna ipoteka kartları bilen jaý satyn alan 100 töwre raýatyň tölegi ukypsuzlyk derarly jaýlaryny terk etmäge mejbur bolanyklaryny habar berdi. Bu aralykda Sewitde täze ýaşaýyş jaý toplum açylyp ulanylmagy berilýän mahaly yerli ýaşaýjylar şäherde soňky 4 ýylyň dowamyny täze mektebiň ýa-da çağlar bagynyň gurulmagyny aýdýarlar. 2018-2022-nji ýylar aralygynda Türkmenabatda bir orta mektep ýa-da çağlar bagy gurulmady. Keçi firmalar bankrot boldy. Olary guruluşyk tenderleri berilmeýär diýip Lewaply ýaşaýjylar aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabatda 21 sentýabrda açylyp ulanylmagy berilmegine garaşylýan awtomendiliň guruluşynyň hem Sewit firmalaryna ynanylmagyny habar berýär. Mundan ozal Azatlygyň Sewitdäki habarçysy Günnogor welaýatda bina edilen täze awtomendiliň guruluşynyň garaşsyzlyk bayramyna ýetişdirilmeginiň talap edilendigini habar beripdi. Sewitde onlarça kiçi firma işdi galýar. Ýogsa 2015-nji ýylda bir näçe Sewit firmalary iki sany orta mektebi, bir sany çağlar bagyny, bir sany uly sport toplumyny üstünlikli bina etdiler. 3 ýyl bäri Sewit firmalary ýeri teklip alyp bilmeýär diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmesi guruluşyk tenderlerini köplenç paranyň uly rol oýnaýanyny gurrun berdi. Guruluşyk tenderini almak üçin köp mukdarda para vermeli. Para verip tender utýarlar. Yerli firmalar guruluşyň çykdaşlaryny kemeldip guruluşyga sarp edilýän materiallaryň harajatlaryny tygyşytlap tendere pul çykarýar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi.